Ukrayn resmiýetleri Russiýanyň batywalyjy güýçleriniň ýurdun gündogurundaky Severodonetsk şäheriniň aglaby tebitine gözegçilik edýändigini aýtdylar. Mundan öň Donbass tebitinde barýan gazaply çaknyşyklaryň arasynda Rus güýçleri bu möhüm şähere barýan ähli köprüleri weýran etdiler. Kiýew Donbassdaky söwüş hereketlerini Ýewropadaky iň ilginç çaknyşyklaryň biri hökmünde häsiýetlendirýär. Ukrainanyň Gorunmak ministrliginiň medeniýet wekili Aleksandr Mutuzyan'ın 13 iýunda beren maglumatyna görä, Severodonetskde gazaply çaknyşyklar dowam edýär. Emma Ruslaryň artykmaç artilleriýa we raketa darbalary netijesinde Ukrain gorugçylary şäheriň merkezinden ýa-da çekilmäge mejbur bolupdyrlar. Ol Russiýanyň piýada goşunynyň uly ýetkileri çekýändigini, emma artilleriýanyň we howa darbalarynyň kömegi bilen öňe ilerlemegini dowam etdirýändigini hem sözüne goşdy. Ukrayn resmiýetleri Severodonetsk bilen Lysychansk şäherini birleşdirýän 3 köprüýiniň ählisiniň weýran edilmegi bilen şähere barýan ýollaryň ählisiniň ýapylandygyny, şeýle de mundan soň evakuasiýanyň mümkin bolmajakdygyny aýdýarlar. Egerde Severodonetsk we Lysychansk synsa, onda Rus batwalyjy güýçleri tutuş Lugansk tebitine gözegçilik ederler. Mundan öň bu tebitiň aglaby ýeri Russiýa tarapyndan goldanylýan separatistleriň elindedi. Ukrayn prezidenti Volodymyr Zelenski 13 iýunda giýişdirden çykyşynda Donbass regionu ugrundaky töwüşüň Ýewropadaky we Ýewropa ugrundaky iň ilginç çaknyşyklaryň biri hökmünde harby taryha girjekdigini aýtdy. Bizim üçin bu töwüşüň bahasy juda uly, bu gaty gorkunç. Biz her gün hyzmatdaşlarymyza Ukrainanyň Donbass regionundaky Russiýanyň gynamalaryny bet etdirmek üçin döwrewap artilleriýa ulgamlarynyň ýeterlik sany bilen üpçün edilmelidigine üntit çekýäris diýip Zelenski bellidi. Zelenskiň itaatly maslahatçylarynyň biri Mikhail Podolyak Ukrainanyň Russiýa bilen mümkinçiliklarynyň deňleşmegi üçin has köp agyr ýaraglaryň we teristleriniň uradylmagyna çagyrş etdi. Mundan öň Lugansk regionunyň harby administrasiýasynyň başlygy Serhiy Hayday 13 iýunda Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Rus goşunynyň Severodonetskiň gaz, suw we elektrik togy infrastrukturasyny weýran edendigini aýtdy. Ol sebitde saglygy saklaýyş bilen baglylykda uly meseleleriň bardygyny hem sözüne goşdy. Onuň sözlerine görä Rus armiýasy häzir Severodonetskiň 70-80% tebitine gözegçilik edýär. Uruşdan öň bu şäherde 100 000 goly adam ýaşaýardy. Gündogur Ukrainadaky Russiýanyň dikmeleriniň ýokary derejeli wekili 13 iýunda Severodonetskiň daşynyň de facto, ýagny iş ýüzünde gabawa alnandygyny aýtdy. Britaniýanyň aňtyw gullukları Russiýanyň Harkiw ugru boýunça hem ençem hepdeden soň tapgyrlaýyn öňe gidişligi gazanana meňdeýändigini bellediler. Mundan öň Ukrain harbylarynyň başdaby Rus batwalyjylarynyň Severodonetskiň 50 kilometr günwataryndaky Baharodiçne owasyna hem girendiklerini habar beripdi. Bu owa ele geçirilse, onda Rus goşunyny has uly we möhüm Slavyansk şäherine hüjüm etmäge mümkinçilik döreýär. Luganskdaky separatistler Moskwa tarapyndan goldanylýan güýçleriň Slavyanska garşy hüjüme geçendiklerini öňe sürdiler. Bu maglumaty garaşly çeşmelere tasdiklatmak mümkin däl.